التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. Tövbe edenlere cennet bardır. O Hudaýyň ibadetlerini halis niyet bilen edenlere cennet bardır. O Hudaýyň nimetleriniň şükrini berja edip Hudaýa hamd we sena aýtýanlara cennet bardır. We roza tutýanlara cennet bardır. We namaz okuýanlara cennet bardır. We emre bima'ruf we nehy munkar etýänlere cennet bardır. O Hudaýyň taýin eden hadd hududyny saklap haddan tajawuz etmeýänlere üçin de cennet bardır. Ve mu'minlere cennet bilen buşluk ber. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Peygamber için ve müminler için doğru değildir. Müşrikler için Hudadan mağfiret talep etmekleri. Egerçi özlerinin yakın qarındaşları bolsa-da, özlerine ma'lum o aşkar bolandan soň şolaryň dowdakydyklary. وَمَا كَانَ اسْتِغْفَارُ إِبْرَاهِيمَ لِأَبِيهِ إِلَّا عَن مَّوْعِدَةٍ وَعَدَهَا إِيَّاهُ فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ أَنَّهُ عَدُوٌّ لِّلَّهِ تَبَرَّأَ مِنْهُ إِنَّ إِبْرَاهِيمَ لَأَوَّاهٌ حَلِيمٌ. Ve Hazreti İbrahim'in öz atasy üçin eden istigfary däldir meger odal şoňa wa'de edenligi sebäbindendir. Pes wagtiki özüniň atasynyň Hudaýa düşmanlygyny bilenne İbrahim atasyndan bizar boldy. Tahqiq Hazreti İbrahim ziyada ah edip dua etýän we nihayetde sabırlydyr. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِلَّ قَوْمًا بَعْدَ إِذْ هَدَاهُمْ حَتَّى يُبَيِّنَ لَهُم مَّا يَتَّقُونَ إِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Ve Allah tebarek ve taala bir kavmi gumrah etmez, özü İslam'a hidayet edenden soň ta şolara ejtinab edip kaçmaly zatyny beyan etmeni. Tahqiq Allah tebarek ve taala hemme zady bilýändir. İnna Allah lehu mulkus semawati vel ardı yuhyi ve yumit. Ve ma lekum min dunillahi min veliyyin ve la nasir. Tahqiq yer ve asmanyň mulki Hudaýa hasdyr. Allah tebarek ve taala diri eder ve öldürüp janyny alar. Ve sizin için Hudaýdan gaýry dost we ýarylyk berjek ýokdur. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. Tahqiq Allah tebarek ve taala peygamberi afwetdi we muhajirlerini de we ensarilerini de ki olar peygambere tabi boldular. Şiddetli wagtlarda şolardan bir fergan qalpleri dinde sabit durmaktan ayrılmaga yaqin barandan soň ondan soň Allah tebarek ve taala şolaryň günahlarını afwedip tawbalaryny kabul etdi. Elbette Allah tebarek ve taala şolara nihayetde mehraban ve rahimlidir.